Salam, hormatly yurtdoşlar, salam, hormatly kärdeşler. Bugün kun meclisimizin oturuşyny ene täze ýylyň öňe syrasyndan halkymyza gutlaw sözlerimizi aýdaly, arzu hyýallarymyzy ýetireli, eden işlerimize baha bereli, edilmedik işlerimize maýdyk geçeli, gelecekki 2025-nji ýylda nähili bize işler garaşýar, halkymyzyň ýagdaýy nähili bor, ýurdumyzyň ýagdaýy nähili bor. Biz öz watanymyza baryp gowşarsymy, baryp gowşamyzda täze Türkmenistany nähili arzuwlar bilen gurmakçy, nä derejelere ýetirmekçi. Ene şu ýerde kardeşler sizde mümkinçilik bar. Her biriňiziň öz arzu pikirlerinizi, oýlanyňyzy halkymyza ýetirmäge, öz owa-doşlaryňyza, garyndaşlaryňyza, bütün Türkmen halkyny näme kalbyňyzda bar bolsa aýtjak, goýjak, diýjek zatlaryňyzy bir ýyllap kalbyňyzda beklen ýa 30 ýyldan gowrak ene aýdylmadyk arzuwlarymyz, gursagynna garran arzuwlarymyz halkymyzyň bu barada da aýtmagy şu mümkin. Her birimize mümkinçilik bar. Şoň üçin 5 minut wagt bilen çäklenmäliň. Men etjek tekdigim kardeşler. Kim näçe minut gürülecek bolsa ýeke gezek ses alsyna gürülesin, aýtsyn. Çekinme, biz gep owdurlamak üçin ya tribuna çykyp gürlemde öz eski dünýämizi, eski pikirimizi, eski arzuwlarymyzy halkymyza beýan edýär. Şol bir wagtyň özünde her birimiz näme üçin şu ýola düşdik? Näme üçin şular ýaly horluklary çekip görüp oturan halkymyza bir ak yürekden himayet edip otur. Elimizden gelen işleri edip otur, kalanım inniki ilne devam ettirer. Şoň üçin men häzir öz arzuwlarymy aýdyp oturmaýyn, size ýol bereýin. Sizin ahyrynda ýa çykyşlaryň ahyrynda men aýdyp beren ýöne hemmämiz gelin şu taýda bir dogan bolup alyp baran işimiziň netijesini ýa halkymyza etjek bolýan işlemidi ýa eden işlemidi gören güllömidi ýa-da başaran üstünlükli işlemizden bar, o arada daýdyk geçin. Näçe saýt açyldy, näçe adamlar orta çykdy, näçe adamlar şu mahalline ozal şol hökümet bizi basyp ýatyrýanym bolsa, ine men şahsy etip orta çykdyr, siýasy tarapdan, ykdysady, sosial tarapdan, ine taýýar meclis agzalary bar, ine hökümet agzalary bar. Bolýan ekene eger halk islese, ine çıkarıp bolýar, ýöne şu halky 35 ýyllar depesinden basyp gelensen, halk onsan ay men däl başga bir bolmaly, ýa başga biriniň maly, mülki ýa hökümeti ýa döwleti ýa baýlygy diýip şunu aňlasyn derdiler. Ýok, ol hiç kimki däl, ol sizinki halkynky. Ene şonu siziň üstüňiz bilen biz ene 5 ýyllar halkymyza düşündirip gelýär. Inni ýuwaş-ýuwaşda halkyň gözi açyldy. Dost nirede, düşman nirede. Kim dilinden dür saçya, kim iş bilen dür saçya. Inni şu zatlara adamlar göz yetirip başladı. Inni ağlanacak cemiyetim yok, halkım yok. Ýöne birazcık tijenmeli yeri var. Onu mene siz öz görüşüňiz ýaly aýdyp berin. Men siziň agzyňyza hiç salyp oturmaýyn. Bu taýda her biriňiz siziň ene ägirt uly eden we hyzmatyňyz bar halkymyzyň öňünde. Onu men şunu size tekrarlap aýdýar. Siz ene bir meclisin 5 ýylda etmediği işini 1 ýylda dedi otursunuz. Olara aýlykly, güllükli, men hökümetiň oşadyrnak üçin näki parlamentin gözüne tutýar. Emma siz öz zähmetiňiz bilen işiňizden daşgaryn, giýjaňyz gönlüňiz edip, şu işlere baş goşup halkymyza bolsun diýip, giýje gönlüňiz çeken zähmetiňiziň ereknedinem görmek inniki hemmämize nesip etsin. Men şu taýda duraýyn, oturaýyn, siz kardeşler dowam etdirin, soň menim arasynda söz alarym. Sag bolun. Sag bolun, Almurada. Hawa, menim kam gutlaw aýtmana ökdedäl, onu ýöne biraz aýtaýyn, kardeşlerimiz taýýarlanýança. Bu köp ýyllar geçdi-däli biziň halkymyzyň basky astynda ýaşap ýörendi. Ýa-ni bir erkin bolmadyk. İçki pikirlerini, içki arzuwlaryny aýdyp bilmän,
içinde saklap yörenlemdi. Yıllarça wagt geçdi. Ýöne indi öňümüz biraz aýdymlyk açylyp başlady. Ýene bir az wagtlardan belki-de öňümüzdäki ýyllarda bütün halkymyzyň täzeden bir öz başdak ýurdu bolar diýip pikir edýär. Hemme taraplaýyn. Hem-de bu ýyllar boýu baskı astynda ýaşaýan halkymyzyň bir iň sonunda we gelecekki çağalarynyň bir häzirki zamana göre yetiştirilip bilinjek hem-de ýurdumuzy şu güne çenli biziň ýurdumyzyň abyraýyny, mertebesini ähli beýleki ýurtlaryň arasynda ýere çalyp geldiler. Ýöne indi ýene-de şol abyraýy kaldırmak halka düşýär-de. Şoň üçin bu halkymyzam, ildeşlerimizem bu öňümüzdäki ýylda öz ýurtlaryna eýe çykmak üçin, watanyna eýe çykmak üçin hem özlerini hem-de gelecek nesillerimizi azad etmegimiz üçin herekete geçmeklerini diýip pikir edýärim. Yani bu zat gerek zat çünkü Türkmenistan Satraşyň sesinizden nemi? Çünkü biziň ýurdumyz eýýär öz başdaklygymyzy alanmyzdan bärem 33-34 ýyl geçdi-de ýöne şunça ýyllaryň içerisinde de gitdigiçe çöküp gidip barýarys. Ýani biz täze ýyla 21-nji asyra bir gelişen, ösen bir halk bolup girmegimiz gerekli ýa girildi ýöne biz şonda da beýleki ösen jemgyýetleriň hatarynda öz ýerimizi almamız gerekli. Bunuň üçinem näme etmeli? Ilki bilen ýurdumyza eýe çykmaly. Ýani şu günkü rejim bilen, şu günkü adamlar üstümizdäki oturanlar bilen bu işler amal bolmaýar. Şonuň üçinem bu öňümüzdäki ýylda halkymyz öz watanyna eýe çykmaly hem-de ýetip gelýän täze ýyl bayramlarymyzdan hemmekşe oňa-doňat ýyl bolmagyny arzu edýän ştaýda. Men sözümi umydo kardeşimize bereýin. Sağ olun. Menem öz adımdan bütün Türkmenistan halkımızı täze 2025-nji ýyl bilen gutlaýan. Yine 4-5-nji ýyl bu ýyl şu ekrana çykyp şu guramamız bilen bir hatarda şu halkımızı gutlap täze Türkmenistany gurarys dep arzu edip geles. Yine 2025-nji ýylda şu arzumuza yeteli dep yine arzu edýäs, yetelim şu arzumuza. Geçen 2024-nji ýyl bizler üçin hem gynançly hem biraz sevinçli bir ýyl boldy. Gynançly ýerden mine özümi şahsymdan aýtsam, meniň oğlumyň tutulup yine türmeye atylmasy, soňra Merdän Muhammedow ildeşimiziň aramızdan torulup alıp kaçanları gaty gynandyrdy bizleri. Hem kardeşlerimiz hem şu kemine Merdän Muhammedow ildeşimizi tanayan bütün halky gaty gynandyrdy. Soňra sevindiren ýerem Geldik Erizow ildeşimiziň söweşi boldy. Oňaýna bütün halk bolup sevindik. Ýene sevinmen nämelerem bar, taraplarym bar. Ýene bizler sadece Geldik Erizow ildeşimiziň söweşi gazanmasy däl, bütün halk gazandy dedi. Gaty dogry aýtdy. Köp sag bolsun şunuň üçin. Ýa sevinçli tarapy şu boldy. Ýene şunyalı köp nämeler geçdi. Gynandyrjy ýerlerem boldy, sevinen ýerlerimizden boldy 2024-de biraz nämeli tolgunly geçdi 2024. Ýene 2025-de täze ýene şu arzu edýän täze Türkmenistany tezrak guraly 2025-de Türkmenistanda baryp gutlaly dep arzu edýän. Soň ýene bir sany
şu yılın 2024 yılın sonlarına Türkmenistan'ın ayal kızlar guramasını dörettik. Türkmenistan'ın ayal kızlarının hakları, çağlarımızın hakları, bunları goramak için şunyalı bir gurama dörettik. Şu təzə Türkmenistan'da ulu işler edecek guramamız. Şuna ayal kızlarımız hem özünün çağları, hakları için, hem özlerinin hakları için bizlere koşulmasını arzu ediyen, gelsin koşulsular, çağlarının özlerinin hakkını korasınlar. Təzə yılınız yine bir gece kutlayan, təzə yılınız bilen köp sağ olun. Sözümü tam incelemedim. Vallahi sağ olun. Farahat kardeşimin de sözleri. Sağ olun. Farahat sesin gelen o. Yine dinleyelim mi? Yok hayal geliyor. Ne ben çıkarak blokluğunu. Yok soruyordu. Ne oluyor sen? Yok benim şımartalı hayal geliyor. Şunu da başka ne başka seçeneğim yok mu şunun? Ulan ilk öyle vatandaşamadı. Borcu meclisi. Çıkıp zaten iray bolmasa parahat sesin gelýän. Şey sen açılar olmasa neme eşitilmez Farahat. Senin ne var ya mı dedim? Ha indi geldi. Indi geldi. Assalamu alaykum vatandaşlar. Umut komuzun hem ilk öyle təbil gözelen kutlayan Borcu meclisinin adına, milli halada çıkan tedinin adından, ağzaların adından kutlamak köpek şanslık hem de. Yine olarak edetim milyada. Hazır huzurunuzda taşan başını üşensiniz, oturunsunuz. Tuğrunuzu seyredip görün. Öykülüm falan başına maşkılanıda. Kim var, kim yok, kim. Kimin yeri eksik dur, kimin yeri kim dur. Kim isteyenir. Birinin huzurunu icreti yok, hakası yok, oğlu yok, kıyısı yok, atası yok. Bu durmuşta hayatta yaşayıp böyle taşan başında yok. Nerede? Ne için yok? Ödüğünde doğru olarak görün. Ne için yok? Hasan bir başkalar olup bir taşan başına zemlenmeli, gülüşmeli, değişmeli, şahatlanmalı, çağırmalı bile, başkalarımızı bile tedil kutlamalı diye doğru görün. Yurdun kimçiklerini öz aranızda gürleyen, gürlöşün. Gürlöşürsen, çödüğünden taparsanız, ne için bugünü düştük? Nerede cemilenip biliyaz. Sonra sonra ödüğünüzü verip, ödümü dağlamanı koyuyorsun. Asmağın tuğdu, uruş soğuk, yoğuş yok deyip, unvali tarafakan içini koyuyorsun vatandaşlar, halk milli, hormat halk vatandaşlar. Uruş olayanlar, yoğuş olayanlar yani sonunda Türkmenistanyalar bulmayın deyip uruşandırlar. Başka yurtlarım. Olaram edil Türkmenistanyalar neye mi deyse asmamda hudu deyip oturacak olsalar şolardan ağırıp duran yok. Şu Türkmenistanyalar derece aşağı düşmeyelim. Bay yurdumuzun bay edilin deyip uruşarlar. Sizin çıkarman arkaya gidip bir adamı o adam diyendirler. Giyin her o da badrun alalım. Giyin o dünyadan havarsa. O adamlar gu değildirler. Ana hakkını isleyip niye korasor dini o edip bründür vardır. Onlar gu adam değil diyendirler. Sonra hakkını isleyen adamlardan olun. Giyin adam olsanız hele Türkmenistanyalı korsanız. O adam deyip ağlayandirler. O adam değildirler. Ola kulsuluğa gidiyendirler. O adamları. Kutlu olsun təzirleriniz vatandaşlar, Türkmen halkı.
Täzeyle täze Türkmenistan'a oturup, täze Türkmenistan'a oturmak nesiyesinin mäbede. Böyle sağ olun vatandaşlar. Bolýar, sag bolun. Aýşoğlu kardeşimle söz verelim. Aýşoğlu hanım sesini ýapyk dur. Gurlap duran bolsa. Nasıl? Sağ olun kardeşler söz vereninize. Salam mehriban kardeşler. Salam iri ildeşler. Menem şu şatlykly pursatda mehriban maşgalamy, kardeşlerimi, ähli ýurtdaşlarymı, pendi ilimi ýetip gelen täze 2025-nji ýyl bilen gutlaýan, täze ýylda jan saglygy, maşgala agdybirligi, azutdalyk, azatlyk, jewitlik, bolluk, bagtyarlyk, satlyk, gülki her bir ojaga rysgal döwlet arzu etýär. Arzularyň hasyl bolmagyny arzu etýän täze ýylda. Watanym halkym üçin täze ýylyň adalatyň beýik ýeňsiň, hak hukugyň dikelmeginiň, Türkmenistan Jumhuriýetiniň öredilmeginiň taryha girjek ýyly bolmagyny çyn ýürekden arzu etýän. Ýurtdaşynda işläp ýören ildeşlerimiziň 2026-njy ýyly mehriban maşgalasynda garşylamany arzu etýän. Täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli, bereketli ýyl bolsun. 2025-nji ýyl arzulara ýetiren ýyl bolmagyny arzu etýän. Sag bolun, söz beriňiz. Bolýar, sag bolun. Arslan kardeşimize söz verelim. Elini kaldıranlar ellerini yatırsalar Aýşoğlu hanım parahat. Elime yatırsalar. Sağ olun kardeşim. İlk bilene yetip gelen täze ýyl bayramçylygyňyz bilen hemmeňizi kutlayan kardeşlerim sizi, maşgalaňyzy, ildeşlerimizi, halkymyzy, bütün Türkmenistany kutlayan. Bu täze ýylda kardeşlerimiziň aýdýaly maşgalaň bilen beýenşip bir täze pikirler, planlar çizip bir motivasiýa berip bir bellenlerden bir bayramlaryň birisi. Emma gynalsak da başymyzda ýaňky dönükleriň sebebi bilen bizler ýurtdaşynda bolutyrys. Maşgalamyzdan uzakda. Olara maşgalasy çağalarynyň ýanynda ol gyzyna ýaňky sowgatjagas unumuny alyp beren bolup beýendiren bolup ýaşap otyrlar. Biziň çağalarymyzam kardeşlerimiziň aýdýaly enemiz atamyz ýanymyzda bolsa diýip arzu edip otyr. Şunuň ýaly bir neme. Ondan soňra şu 2024 meniň üçin neme gynaltyryjy bir ýeri boldy. O da şu Merdan kardeşimizi orlap kaçmalary. Ondan soňra bir kele bir näme desem düşüncelerimin, ýa-ni bilgimiň bir artan ýyllarynyň birisi boldy bu. Şu güneçelle bir ýylyň dowamında bir düşüncelerimin artan ýyly bu da näli? Kanun, hak, hukuk, konstitusiýa bu zatlary öğrenip ýa-ni kardeşlerimiz bilen bu temaya gepleşiklere taýarlyk görüp bir onumuny okaşdyryp bilgimizi artdyryp bir neme köp çıkışlara, zatlara, temalara taýanlyk görüp şunuň ýaly nemeler bilen tizem geçti şu ýyl. Hem bilgili boldy bir neme ýyl. Özümü geliştirip bilen bir ýyllaryň birisi de muňa hem beýenen şu täze Türkmenistan gurulsun, diýilen işleriň içinde, edilen işleriň içinde meniň hem azacık bolsa da bir
Goşandım bardygyna da begenýän nesillerimizin öňünde de taky sen näme etdiň täze Türkmenistan üçin? Seniň hem goşandyň barmy? Biz ene täze Türkmenistana mektepde taryhda okap geldik, taryh sapalynda. Sen hem şoň ýaly goşandy goşdyňmy diýip soran wagty bir ýüzüm utanmaz ýaly. Gürlüň berere, ýa-ni sagatlarça, hatda hepdelerçe bir gürlüň berere bir durmuşymyzdan bir aneme bar da şoňa begenýän, dogrusyny aýtsam. Bir bolera bir sürt sevikmas tohumlaryny däl diýme de begenýän. Şunuň ýaly açjaklarym bardy. Ýene de bir gezek gutlaýan hemmeňizi, kardeşlerim, olu ilimizi täze ýetip gelen bayramyňyz gutly bolsun. Bu ýylam 2025-nji ýyldaýym. Täze Türkmenistany gurup ýurt toýumyzy bellemege meýesser etsin. Sag bolun. Bolýar, sag bolun. Aýjahan kardeşimle söz berin. Aziz yurttaşlar, täze 2025-nji ýylyň bu sowasynda geçip barýan 2024-nji ýyl bizim üçin has işçen ýyl boldy. Milli Halat Etiş Komiteti, Gurju Meclisiň ähli oturuşçylary, ähli türkmen milletini millet üçin görülip eşdilmedik bir iň ýokary derejelere ýetirjekdigine menne onuran. Täze türkmen jumhuriýetini arzu edip bilmedik, arzularyny amala aşyryp bilmedik, gaýgysyz Atabaýew, Mitribaý aýtar. Ýaly adamlary hasta tirsegine galdyrar diýip ol menne umyt bar. Milli Halat Etiş Komiteti halkyndy genosit, kanun, terror toporundan halkyndy dogry halat eder diýip ýene de menne ynam bar. Şonu men dogry ynam bilen aýtyp biljek. 2025-nji ýyl bizim üçin has işçen ýyl boldy diýip aýtmamyň esas sebebi bizim Gurju Mejlisimiz has uly işleri alyp bardy. Bu da bizim halkyndy uly ýokary derejelere çykarjakdygyna dogry ynam bilen aýtyp biljek. 2025-nji ýyl ähli ýürekleri birleşdirýän ýyl bolar diýip arzu edýän. Yurttaşlarymyzy, türkmen halkyny ýurdun içindäki hemmesini yurttaşlarymyz ýürekden gutlaýan. Bu iň bir aýgytly ýyl bolar men üçin. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Bolýar, sag bolun. Oğuz kardeşimle söz berin. Sag bolun, söz bereniňiz üçin sesim geledi. Geldi. Täze ýyllar gutly bolsun kardeşlerim, ýurtdaşlarym, hemmeňiziň aýdan sözleriňize goşulýan halkymyza da bir çakılygym maşy ýerden birazjyk sizem gaýrat ediňde daşyň altyna el jagaşyňyzy goýundy. Şu täze dünýä gelince çağajyklaryň hiç ýyly günäsi ýokdur. O ýerde doglan üçin ýa-da şäher ýerde doglan üçin. Bize enemiz atamyz hiç bir watan bırakmadılar. Gördüğünüz çakşap yatan bir watan goýup gitdiler. Biz bir çağalarmada, aktıklarmada bir gowur watan goýaly. Şonuň üçin sizden puşman bolmagyňyz ýaly, çağajyklaryň, aktyklaryň öňünde ýüdüňiz gyzmaz ýaly bir goşulun gaýrat ediň, watanyňyz üçin, topragyňyz üçin birazjyk özüňizi görkeziň. Hiç bu watany ýeke bir adam däl opşy bolup, toplu bolup, halk bolup gursak daha da gowular. Şonuň üçin bir sedip duka on seredip durmasyn, halkymyza da bir ýerden çakylyk bolsun. Hawa täze ýylyňyz hemmeňiz düşümli ýyllar bolsun. Hemmeňize de gowy ardy bulaňyz üçin enem goşulýan şol ardy bulaňyza. Sag bolun. Täze ýylyňyz ýene bir gezek gutly bolsun. Bolýar, sag bolun.
Umit kardeşimden söz verelim. Sağ olun sözlerinize. Esenlikler kardeşler ve ildeşler. Tez yolunuz kutlu olsun hemmenizin. Ama hemmenizin yani hak hukuk için, halkımızın geleceği için eden, aladığınız, eden işleriniz için hemmenize minnettar. Ama şimdi yeketek arzum var. O arzum tezi Türkmenistan Cumhuriyeti'nin kurulmağı. Ondan başka arzu bolup bilmez. Yurdumuzun içindeki halkımıza da. Çünkü hazırki terör rejim baskısı altında ya halkımızın ne sağlığının garantiyası var ne de çağalarımızın geleceğinin garantiyası var. Hem mesela geleceğin aydınlanmağı ama halkımızın eşretli günlerde yaşamağı tezde Türkmenistan Cumhuriyeti'nde deyip gerediyen. Ama sözlerime bir coşku bilen cemleme isteyen ama güçlü bolun, en olu üstünlük yıkılmak değil de her yezek yıkılanınızda tezeden turmaktır. Bu okacak coşkum her bir ildeşimizin kulağında yankılanmasını, yanlanmasını isteyenler. Karanlık yollardan geçtik, zehir yağlı sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yarı söydük. Bir del müngezek sirat köprüsünden geçtik. Cehennemde her zulümün doğru göğsünden urduk. Bu yollardan döneller oldu. Şemyalı sönenler oldu. Yar göğsüne baş koymadan mertlerçe can verenler oldu. Bir tek sen kaldın izimizde. Sağ olun. Yine bir yazı kutlayan tezgahınızı. Oluyor, sağ olun. Bahar kardeşimden söz verelim. Açılmanındır. 2024 yılın bugün sonku günü Berdi Muhammedovler, egindeşleri, cenayetçi terör taparı şu yıla çelli halkı cehennemde yaşadık geldi. Nesip olsa 2025 yılın bosağısından adım etilecek oluruz. Täze Türkmenistan'ı, täze Cumhuriyetimizi dikertmek için halkımız ağzı birleşip adım etmegini halkımızdan umid ediyen täze yılınız kutlu olsun, yüreğinize mertlik gelsin. Sağ olun. Bir de şu Türkmenistan'dan bir goşgu uğradıptırlar. Ruhsat etseniz şunu okak geçeyin. Ben yine täze günü uyandım. Alıda gam gussa gaplap taşımayı. Bayram yetip gelýär, nenen etmeli, çıkkınsızlık dağına urup başımı. Çağıcığım ılgap geldi yanıma. Diydi ece planı arça bezaptır. Öýlerim owadan dürlü ışıkly, men çağamyň şoňa göwünü gidipdir. Oýlandym, oturdum esli bir zaman. Diýdim men arçany nirden alaryn? Çağıcığımyň boynu burulmaz ýaly, täze ýyl saçagyny nädip ýazaryn? Başlıklar boy başa tayinlik gördü. İslen zatlaryny pul seçip aldy. Olara parky ýok, parahor baýlar. Ýokluk meni her gün gam gussa saldy. Sana hiç parky ýok, zalim diktator. Sen halkyň ganyndan bayram belleýän. Ezilip horlanyp garip milletim gece gündüz her yerden iş gözleýär. Saçak yazıp bilmedik garip adamlar. Näme etsin seni zalim diktator? Hemme zat gadagan senin döwrüňde bir çäresiz ölmek ruhsatly boldy. Özüňe hemme zat mümkin ekeni, bir kanun prezident hem de diktator. Halk seni ýigrenýär, köseýän hemmeni ýok bol ýurdumyzdan zalim diktator. Dileýäs täze ýylda täzelik, täze Türkmenistany sowgat ber bize. Halkym taýar sen garşyňda durmaga,
adalatly ýaşaýyş gurawa ber bize. Türkmenistandan uradylan şeýle kynçylykly 2024-de kynçylykly günlerimiz geçdi. Indi täze ýylda täze Türkmenistany sowgat ber bize diýip arzu edipdir, adalatly bir durmuşda ýaşaýyşymyz bolsun diýip. Maňa da şunu okap bermemi haýyş etdiler. Köp sağ olun. Bolýar, sağ bolun. Onu ýazan ýyldşymyza da köp sağ bolsun aýdýas. Zaten. Merdan kardeşimize söz verelim. Giç yurttaşlar, giç kardeşler. Şu wagt Milli Halak Etiş Komitetiniň alyp baran ideologiýasy bardyr. Täze Türkmenistan. Arkamyzda ser salsak, gatwalymyz, ýani ata enelerimizin erkinlik uğrunda, özdaşlyklyk uğrunda, ýurdun erkinliginiň uğrunda alyp baran töweşleri, dirençleri, şol ideologiýany nesillere, ýani guşaklarymyza geçirmek isleýär. Şonuň üçin yurttaşlarymyz ýüzlenýän indiki ýyllar biziň ýylymyz boljakdyr. Dünýä analitikasy hem şonu görkezýär. Şonuň üçin milli dirençe çağırýan sizi. Indiki ýylda Türkmen halky esen boljakdyr. Sağ olun, täzeliňiz mutlu bolsun. Bolýar, sağ olun. Leyla kardeşimize söz verelim. Salam kardeşler, salam yurttaşlar. Benim şu öz nöbetimde bu yetip ýatyrgan 25-nji ýyl taza ýyl bilen kutlyman hemmeňizi, karandaş dogan dostlarymyzy, koňşy obalarmy, agaýyn dogallarmy, apa-singillerimi taza ýyl hemmeňize üstünlik getirsин. Üstünlik dileýmen sizlere. Kardeşlerim, näme niýetleriniz bolsa niýetiňize ýetiňler. Bu ýyl 24-nji ýyl aldyryş ýyly boldy. Elimizden Merdan Muhammedowny aldyrdyk. Nasip etse 25-nji ýylda alyş ýyly, ýeňiş ýyly bolady. Da halasa. Şunu hemmeňize arzu etemen, dilek etemen. Bolady, sağ bolun. Bolýar, sağ olun. Ýaşka kardeşimize söz verelim. Salam yurttaşlarym we kardeşlerim. Siziň hemmeňiziň ýetip gelen täze ýyl bayramyňyz bilen gutlaýan 2025-nji ýyl nesip bolsa täze Türkmenistany gurar. Vatandaşlar umytdan düşmän, olaryň gitjekleri ýok, onu ýetjek derejesine ýetdiler. Şonuň üçin ýene bir gezegem täze ýylyňyz gutly bolsun. Sağ olun. Bolýar, sağ olun. Aybek kardeşimize söz verelim. Sağ ol. Salam vatandaşlar, ildeşler. Benim şu hemmeňizi yetip gelen 2025-nji ýyl täze ýyl bayramı bilen gutlaýan. Gutlamak bilen täze ýylda arzularym şu yurtdaşynda işlep ýören halkymyz täze Türkmenistanda öz yurtunda işlep öz çağalaryny yanında bolmagyny arzu edýän. Täze ýylyňyz düşümli bolsun. Bolýar. Bolýar, sağ olun. Bayram ýyly kardeşimize söz verelim. Salam kardeşler. Benim şu fırsattan kardeşlerimiz zaman Türkmen halkyny ýetip gelen 25-nji täze ýyl bilen gutlaýan.
Täze ýyldara her kim ýeten arzuwdan arzuwlaryna ýetip täze Türkmenistandan gurup ýyldara başlayıp arzuwdan bizden läwet turan ýurtdaşlarymyzdan görüşe çağırýan, bizi goldap koşulmaklaryny arzuwlaryny dile edip täzelerle gutlayan. Sağ olun. Alýar, sağ bolun. Melike kardeşime söz verelim. Kardeşlerim, ilki bilene kardeşlerimi tedi kutlayın, täze ýylyňyz gutly bolsun, ýetip gelýän 5 ýyl bäri eden zähmetleriniz, çeken zähmetleriniz hemmesi yerine düşsün, düşübem gelýär. Şu kıyınçılıklara seyretmeden yat yurtlarda kösönüp, ağır işlerde işläp, yine bir elimiz işte, bir elimiz söwüşde diýen ýa-da şeýdip biýliňizi berk guşap edip ýören işleriňizde rowaçlyk arzuw etýän. Soňuna gowy ýeňişinem görmek meýser etsin hemmämize saglyk bilen. Türkmenistanyň içindäki daşyndaky ýurtdaşlarymam gutlak geçeýin, kendir gutlama sözlerine öpdi däl. Her kim bolşundan taçagyny bedäp oturany badyr, güýji ýetmän, goňşusyna ümrenip oturan hojalyklar badyr. Şu sözler aýdy oturkam men tamam dolýar. Ýa ýurduň içi gynalsam şo ýagdaýda. Şoň üçin her bir günüňiz täze ýylýary bolerin saçak ýazyp, arkaýyn eliňizi uzatyp, iýip içip o ýaşama üçin biziň şu täze Türkmenistan Jumhuriýetini gurmagymyz şart. Başga hiç çykyş ýolumyz ýok. Biz bäde söwüşip ýör, sizem gaýrat edin de ýerleşlerini bir çağalanmaz. Sadikda urulmasın, mekteplerde zorlanmasın, eskerliğe giden vakit urulup, depirip, mayıp, müşrip bolup gelmesin deyseniz, türmelerde çüyremesin, öldürülmesin deyseniz, gayrat edin, eneler ağlamasın. Şoň üçin eneler esasy bize içeriden size hukman hareket etmeli, kömek etmelisiniz. Eli yor ikel verip diye biz daşarda sizem içeride hukman hareket etmelisiniz. Inni keçen yüzünü dırnap oturmaňyz yeter. Şu çakaçen emtim oturanıňyz 2025-nji ýyl şowly ýyllaryň biri bolsun. Taçaň başynda ähli maskadan berip oturjagy ýyl bolsun. Sebäbi şu geçen 5 ýylyň içinde gaty kän ýetgi berdik. İyileşlerimizden. Şoňa seyretmeden hem ýene işlemede dowam etdik. Entegem dowam eder. Kimin kakasy, kimin ejesi, kimin çagasy diri aýralyga madamalyk öyle aýralyga duçar boldular. Şoň üçin gaýrat edin, sizem içerden hareket edin. Ne boyun eğmezlik kararını aldık. Inni şu organ işgärleri, polisiýa, mahkama işgärlerinden ya ýene şoňa meňzeşlerden gorkmaň, çekinmäň, gaýtawyny beriň, öz azatlygymy özümiz gazanmasak bize hiç kim gazanyp bermeýär. Şu jumhuriýetimizi gurmakda siziň hem paýyňyz bolsun. Şu zatlara diýin, täze ýylyňyz gutly bolsun. Inniki ýyllar biziň ýeňiş bilen gazandygymyz öňkü gazanylan jumhuriýete dikeltdigimiz ýyllar bolsun. Sağ olun. Bolýar, sağ olun. Hayat kardeşime söz vereyim. Meniň bu komitete gelenme bir ýyl boldy.
bu komitette bilelikde hem şatlykly hem kyn fursatlarymız boldy. Bile şatlandyk, bile güldük, bile bu kynçylygymyzy bile çekdik. Yetki verdik, basgydyk, kyn günlerimizi bir-birimizi destekledik, goldaw verdik. Her biriňiziň bu edýän işimizde goşandyňyz gaty uludur. Baha biçilmez şekilde uludur. Tarihin sahypalaryna adyňyz ýazyljakdyr. Kardeşlerim, mudama bu bileligimizden, mertligimizden, gaýdysızlygyňyzdan güýjalandyryn we täze ýylda anan ýarynki mundan hem has uly işler ederiz. Täze Türkmenistany gurarys. Manam halkymyzam bu edýän işlemizin gymmatyny, gadyryny biler, düşüner we bize destek berer, ayağa galar diýen dilekler bilen hem kardeşlerimi hem halkymyzy täze ýyl bilen gutlaýan. Janyňyz sag bolsun. 2025-nji ýyl biziň ýylymyz bolsun. Var sağ olun. Söhbet kardeşimle söz vereyim. Sağ olun söz verenlere. Bayramçılığı her gün ömet bolýar kardeşler. Yani bu wagt diýeniň aýlanyp dur. Bir düýün görsen 2024-de 24-nji ýyla geçensiňiz bugün bolsa 2025-e geçýär. Ertir bolsa 26-a soň 27-e geçersiňiz wagt geçip dur. Yani o watan elden gitse o ne bir bayram bellersiňiz, ne arkaýyn durmuşda ýaşarsyňyz, ne durmuşyň kadryny bilersiňiz, ýaşaýyşyň kadryny. Şonuň üçin men bärde kendi duýgu nemesine girjekke elbetde bu bayramçylyk bütün dünýä ýüzünde bellenilýän bir bayramçylyk, bir täze ýyl, täze ütgeşmeleri, täze hojulary, essem goýsam nemelere planlaryna ýetmek üçin täze ýyla geçýärler, yani bayram etip belleýärler. Elbet türkmenlerde de bir nähili bayram etip bellenýän bir neme gün, ona bir kynansak da bizim türkmenlerimiz kyn şertlerde de eline bar edip bir sagatlyk ya 2 sagatlyk neme üçin ähli çykdaçylaryny eline bar bolan nemelerini çykaryp bayram etip belleýärler. 1 sagatlyk üçin, 2 sagatlyk bolsun. O ýöne 2 sagatdan soň ýene şowur durmuş, ýene şowur gün, ýene şowur kösençli günler, dertli, gaýgyly, aladaly günler dowam edýär. Şonuň üçin dowam etdirmemek üçin watandaşlar, kardeşler hemmemiz biledde Türkmenistany ýurdumuzy guraly. Ýurdumuzy gurmasak bize hiç ýyllarda hiç haçan ansap durmuş ya watanly bir durmuş bize münasip bolmaz diýip aýtjak men bärde. Şonuň üçin 2025-nji ýyl uly höwes bilen, hujuw bilen hemmemiz ýerýäs. Maksadymyz ýetilen 2025-de Türkmenistanyny, täze Türkmenistany guraly. Yani her bir halkynyň, her bir watandaşynyň öz watany üçin gan dökmeni gerek bolsa taýýar bolmaly. Ne bizim cumhuriyetimizi yıktılar 1924-nji ýylda. Türkmenistan Sosial Şura Cumhuriyetini kurdular. Kurup berdiler. Gaýsa Atabaýew, Nedirbay Aýtakow we olaryň egindeşleri şol kyn şertlerde göleňde getirin 1924-nji ýylyň kyn şertlerini atly, düýeli, eşekli ol teknika ýok. Diňe ýöne şo ýerde Cumhuriyeti gurulanyna gatnaşan adamlaryň 2 sananyň adyny bilýäs biz häzirki wagtda. Olam diňe dillen dile geçýän bir nemeler bolar. Ýöne galanlary nerede? Häzirki wagtda biz täze Türkmenistany gurmak üçin 5 ýyl sarp edip işläp otyrys häzirki wagtda. Bir näçe sana kardeşlerimiz var aramyzda.
başka da kän ýurdun içinde de var. Täze Türkmenistany gurmak üçin, Täze Türkmenistan Cumhuriyetini gurmak üçin iş alyp barýar. Gaýys Atabaýew Nedirbay Aýdakow öz egindeşleri bilen näçe ýyl dowam etdirdi. Türkmenistan Cumhuriyetini gurmak üçin näçe ganlar döküldi. Ki birini bilýärmi häzirki wagtda? Şu iki şahsiýetden başga bilen zok. Cumhuriyet barmy häzirki wagtda Türkmenistan Cumhuriyeti? Ýok, ýypdylar. Ýykynlyklary üçin biz häzirki ýagdaýa geldik, her birimiz. Ve şu günkü gün ýaşaýas. Yıkılan Cumhuriyetde ýaşap otyrys häzirki wagtda. Cumhuriyet bolmanlygy üçin Türkmenistan döwlet dolanır. Cumhuriyet döwleti bolmanlygy üçin biz şu ýagdaýa geldik. Şonuň üçin 25-de Türkmenistan Cumhuriyetini gurmagymyz hökmany we hökmany şert diýip öz nämäme aýdýan berdi we bu 25-den aňryp geçirsek öz durmuşymyz, öz ýetkimiz, öz eziyetimiz häs näme çykjak? Agyrlaşacak ýagdaýlarymyz. Esasen halk bolup, bütün halk bolup, bir adam däl, iki adam däl, üç adam däl, bütün türkmen halky bolup agyrlaşacak. Şonuň üçin 25-nji ýyl bir Täze Türkmenistan Cumhuriyetiniň bu gurulýan ýyly bolsun diýip umyt edýän we ähli watandaşlarymyzyň, biz görüjilerimizi, dinleýijilerimizi, bütün türkmen halkyny Täze Türkmenistanyň gurulmagyna koşmaklaryny şu ýerden öz aýtyp geçýänmiň özüm şu ýerden. Sag bolun. Bolýar, sag bolun. Eziz kardeşimde söz verelim. Sag bolun. Menem Türkmen halkyny, ýurtdaşlarymy, häzirki kardeşlerimi sizi yetip gelen täze 2025-nji ýyldan bayan. Bu ýyl Täze Türkmenistanyň guruljagy ýyl boljakdygyny anlanýan. Başka da kän söz aýdyp bilem ýok. Bir söz bilen bitirmek isleýän de Sapar aganyň bir sözü bilen bitirmek isleýän. Şu näme etseňiz ediň ýöne şunlardan gorkmaň diýip näme aýdan söz bar da. Vatandaşlar, yurttaşlar näme etsek edelim ýöne şunlardan gorkmalym. Öz ýurdumuzy, Täze Türkmenistanymyzy kuralım. Bunyň nähilek wajypdygyny, nähilek gerekliligini düşünmemiz gerekli. Gurandan soň hasam düşünipli bolarym kadiýan. Sag bolun. Bolýar, sag bolun. Başka Täze ýylynda kutlajagyňyz barmy kardeşler? Menem kutlaýyn ýeme ýeňiş. O söz bersen. Siz kutlamasaňyz kemter bolarby. Sag ol. Nä kardeşlerimi, ýylleşlerimi, o täze ýyl etip gelen täze ýyl bayramy bilen kutlaýan, men bir kutlaw sözlerini, ýöwgül sözleri kän bir enli etmedik adam, o maňa şu kutlaw zat bolanyny biraz o kynrak bolýan ýalak, o ýöne o siziň görüşde goşandyňyzy bir belleme üçin bir söz aýdaýyn diýip demetdim. O hemmäňize köp sag bolun. O şu zatlary düşünüp o kynçylygyna dözüp o gijetiniň günlerini gaýyrman. Görüşüp ýören ýigitlerim bize edadanam gyýyp geldim bize lokan minnetdarlygymy bildirýän. Oşony aýdaýyn, ondan men hasam meter biziň gyýyp geldim bize ul minnetdarlygymy bildirýän. Ondan Berdi Muhammedow şu barada bir söz aýdaýyn ýan şu biziň gyýyp geldim biz elüne erdiler bilýänsiňiz.
O yeke elühünerlem del hem gayratlı hem gujurlulur. O şoň üçin Berdi Muhammedow bir zat ýatly da ya. O şu biziň gyýby ýerlerimiz Türkler patlıcan yer, baklacan. Şeylem. Tamam. Baklacanlardan neler ediyorlar baklacanlar. Bizim kıyıvenlerimiz biliyorsunuz. Ha? Tamam. Berdi Muhammedov'lardan neler etmez. Ha? Bizim kıyıvenlerimiz. That's doğru. O şoň üçin 20-nji ýyl bir büyük ýyl bolar diýip umyt edýän o halkym bu zatlara endi düşünendir, tomoşaçy bolup berip o soň ertir ýere teretip berenden olaryň goşulşar diýip tamam bar. O goşulşmanda da biz şu kıyıbelinler bilenem bolary bir ýüzleder. Bu watany indi halkın eline geçer ýalyk etmeli. Bu long eden zatlary entägem biz hem sırlaryny aýdamdyk. O tädillen soň o entäk aýdylmadyk zatlar gatken o şolar barada da gurrun eder. Ýöne 20-nji ýyl bizim Türkmen halkynyň ýüzi uljak ýyly bolsun diýip umyt edýän o sözler aýtdyňyz hem bejetine goşulýan ýene de bir sapar ede hem mäňde uly ta bolsun taňry ýalkasyn o ene minnetdarlygymy bildirýän o kutlu bolsun täze o şuň bilen men şey diýip oturaýyn. Onuň sözü Halmurad aga bereýin. Şu Halmurad agaň işi o sizi kutlamak, sizi birleşdirmek. Men bu zatlary känur başaramak, boyun balýan. O sag bolun, saglykda görüşelim. Üstünlük arzu edýän, sag bolun. Bolýar, sag bolun. Bravo. Halmurad aga. Sapara size istedi. Sağ ol. Sapara ne şeydi men ememeni koyuyor da ortağı. Sapara sen olmasan menem hiç de hem iktisadi mesele yarısı bu reforma sen boynunda oldun parlamentin işi ya kanun yazmak onu ir doğrudan meron parağı kim demedik gel. Her kadam ornu vardır yaşıl. Erkincina varta senden maslahan tavol. Beşil mandan odul beylin kusap orta çıkanın için. Şu kun men sana halkımın neydi. Yoksam sen yani sol hükümet, devlet, minister olup işlerle sana müngden geçiyor. Yani biri yok ortada. Dine sen dursun. Halkım deyip. Yani son için men sana para halkımın neydi. Yani kardeşlerim katı minnettar. Ähli edip oturan işleň üçin. Ömrüm uzak bolsun, görjegim gowy bolsun, inni kimi tirkesip çykýurda bar eli. Men sana şonu arzu edýär. Inni ýene de arzu etmeli zat bar bolsa, kardeşler şu neçeli, o ýurdun içinden maňa ýurdun 4 künsünden 5 welaýetden ähli etraplardan diýen ýaly habar gelip dur, hat gelip dur, can edip aýtdyrar. Halmurada kutlu hemme kardeşlerine bizim adımızdan deyip sizin tanıyanlarınız var, tanımayanlarınız var. Men hemmecinin adını tutup durmayın berdi. Anarkı hükümete imet vermezlik için yani halk size hem beğeniyor hem kuvveniyor kardeşlerim. Katulu minnettarlığını bildirip aydıp otuyla gerek bolsa kimlerden yapık meclisimize son aydıp veren. Yani olaram öz işine de vatiler yurdun içinde hem gözü yolla bize karışıp dururlar. Sağ olun ama yurdun içinde akiler meclis ağzaları, bizi kollayanlar, orlukların yol başçıları hemmenizi yetip gelýän täze bilen meclis ağzalarının adından kızgın ak yürekten kutlayan. Inni
yılın netijesine baha berdiniz, her biriniz öz görüşünüz ýaly, geleceğe de arzu bilen öz sözleriniz, dileklerinizi aytıp berdiniz. Indi men aýtsam, o hakykatdan ýyly geçip 24-nji ýylymyzyň iň uly ýetkisi biziň ene Kemine kardeşimiz ya Merdan Muhammedow boldy. Ol her bir adam üçin, her birimiz üçin o bir şahsy ýetki. Kimin kalbına ol, zenalamızın kalbına, kimsenin kalbına oğlu olup girdi, kimsenin kalbına jigisi olup girdi. Kimin kalbına dengduşu olup girdi. Yiğitlerimiz şun ýaly howu, ondan görellerlik, misallarlyk gatkan zat boldy. Şol sany menen bir toparzada öwrendim howu. Şäňin ol bir akylyň öýjügi, Türkmenistan aňyrlygyna tigirläp alyp gitmeli ýaşlarymyzyň biri. Ýöne şunu bilmedim, aňyrky hökümet köp gördümi, ya başga bir sebäpdenmi şunu idenekledip oğurlap alyp gitdiler. Onu şey diýip aýtmak gerek. Ýöne ol akidilene bilen bula pikir etdi, bulan hereketi ýatar, adamlar urukdan düşer, o gamdyn hala girer. Ýok, beýle de. Keminämiziň tutulan güni maňa jaň etdi, bir näçe kardeşim şu taýda oturan. Bizden bir Halmurad ağa şu özünü diýdi, ýüzümiz açyp çykyş etjek şu Keminen şey derler üçin. Ýok, gerek geldi. Koy olar näme diýen bolsa edeli, etseler bize öz işimizi edeli. Ene Kemine aramızda ýok, 6 aýdan gowrak wagt ene biziň işimiz gidip otyr. Keminen ornuny tutjak ýigitler, gyýdylar, el-ele berip ene işleşip otyrlar gije güni. Şol oglanyň ýoklugyny bildirme. Kim utdy, kim utuluştaýdy. Utan halkdyr. Halkyň wekilleridir. Utulanam şol haramhor, jenayetkar topardyr we şolary ýapçy bolýan ýa şolary kömek edýän ýurdun içindäki daşynaky adamlardyr, ýa hökümetlerdir. Ýöne bir Keminäni elden beremde, berjegimde. Ta soňra çellik görüşür. Zenalymyz aýtdy, kardeşlerimiz mezgitler. Şoň depesinden ýeke tüýü düşdi, soňra siz kelläňiz bilen jogap berersiňiz diýip. Şo sözüm gaty dogry. Men şo sözü makullaýan. Gerek bolsa ene soňra ýurda baramyzda açan tribunaly şular geçirilenini şularyň işine şo taýda Kemin üçin jogap berjek adamlaryny aýratyn ýerde aýratyn şertde jogap bermeli bol. Şoňa kanun ýol berýär. Ýene de ýetkilimiz adal awu. Daşyndan, içinden, ortaýa giden ýigitlerimiz hana ýanky bir işe dik giderler, fronta uratdylar. Hani ezir çekip oturan doğan arnaşlary bar, enatalary bar awu. Bilen bir üçin ýetki. Sebäp halkymyzy mezur etdiler ortaýa gitmäge, iş diýip owradýarlar, aňyrdanam bolary sürüsü bilen hana Ukraina owradýarlar. Biz bir alys-çalys haride uruldy bizim türkmenlerimiz. Bärden pul alýarlar, aňyrdan pul alýarlar, şeýdem halkynyň ne gülýäli ýigitlerini öýüne çağalaryna esewan bolup hojalygyna seredip oturmaly ýigitler bilen uruşa mesarupka owradýar. Bilen mene geçen ýylymyzyň ene bir garanky taryhynyň biri. Ýöne geçen ýylda uly üstünliklerim boldy. Meclisimiziň işi umumy aýdel Milli Halaset Komitedimiz özünün kimdigini, nirdedir, nähil işler alyp barýarlygyny ýene bir gezek subut etdi. Aramyzdan bir adam, 5 adam sogrup akydym bilen bilişlerin indi durmajagyny, indi dosam düşmanyny düşündi. Bir ine sizin hemmäňiziň şu mertligiňiz bilen amal eden işiniz kardeşler. Ne şoň üçin sizin hemmäňize men hem minnetdar. Gaty uly iş, her işini bitirdiňiz, ýene anam bolsaňyz. Men aýdýan baýdak gel biziň zenallarymyz bar diýip. O saparağı da hana sizin waspyňyzy ýetirdi. Hakykatdan hem şeýle erler bilen, ýigitler bilen den durup söwüşen türkmen zenalary bar. Ir kasırlara seretsek. Darastyrim döwrüne. Ya bizim ata-babalarymyz öňkü ýaşap geçen döwründe, islamdan öňkü döwürde. Yani bu halk oğradıp paraşoğa vurdular. Kutoraydym qadiýa. Ýok, kutorana halkana dirilmä okuyuplakkan. Sonra biz 5 ýyl eken biziň meýwesi bolup, nese ýetişip oturýarsyň. Hanin
Şu adamları iyidine kaytarıp bilýän bolsa. Kaytarsın mı? Başarmazlar. Sebäpde ruhumuz belent we beýik. Olarda ruh ýok. Şanım. Olardan da şol körsüz sanýaly ogurlaman belli halkyň ýa döwletiň baýlygyny. Esas orada halk üçin alada gaýgy bilen ýaşap beren şahsiýetler, özden beýik şahsiýetler, her biriňiz öz ýeriniňizde, öz ornuňyzda. Ne şonu men size ýetireýin diýdim şu gün. Näme üçin siz barada aýdýan? Siz gelecekki Türkmenistanyň ýa täze Türkmenistanyň gönözlügi gaty edilenle süýde gönözlük gatylýar, son gatyk bolýar. Siz şu gönözlük ýa guruljak döwletiň fundamenty. Şeýanyňmy? Şunu siz bolşýar, durşýar kabul edin. Siz başga adam da, siz döwletiň eýesi. Siziň arkaňyzda duran orluklar döwletiň eýesi. Ýurtda baramyzda ýerli dolanýarşy üçinçi adamlar ýurdyň eýesi. Täze Türkmenistanyň täze parlamentine saýlanjak deputatlar ýurdyň eýesi. Täze Türkmenistan hökümetine ikrar ediljek ýigitler, jenarlar şular ýurdyň eýesi. Şonuň siz üçin edýän. Siz hakyky arasy we ýagty güýç. Bir ýolla elbetde çeken ýetkilimizden bolly barym bolaram. O barada gurrun ýok. Ýöne biz mertlerçe öz ykbalymyzy kabul edip, elimiz daşyň astyna goýup, kellämizi etegimize goýup öňe gidýär. Biz töweretle beýleki garanjaklarymyza birleşme barada bir näçe gurrunlar edildi, şo bizi saklamak üçin birleşmek niýetim ýok, aslynda otaýdy. Ýöne adamy näme birleşdirýär, kardeşler, watandaşlar? Adamy diňe iş birleşdirýändir. Sözler iş birleşdirýän. Onu sonra beýrek ýüzüne seredip işlemek gerekler. Bir ugra seredip gidilse her bir adam öz pikirini öz okuýubyna ynanyp hereket etse, şolam beýleki adamlaryň islegi bilen gawatlaşýan bolsa, ine şu taýda iş edilýändir. Ýok, biriň höküm berip, galanyňam ona tabyn bolup, hiç asyny iş edilene esasanam 20-nji asyrda. O diktatorlyň zamany ötdi, geçti, gitti. Ana insan kularynyň birini biz şaýat, Siriýan Ataloglu diktator 54 ýyldan soň bir günne bolmadyk ýaly bir hepde sirlik gitdiler. Şolan bizim gözümüň öňüne diri misal bolupdy. Şonuň bizim Türkmenistanyň jenatkar hökümet özüni hökümet diýip atlandyrýan jenatkar topar. Oýlansyn, görsün, pikirlensin we şolara hyzmat edýärler. Mewritimiz ötdi, oturdy. Halk hökmen ýener. Ýeniş halkynkydyr. Ine belki 25-nji ýyl şu dünýäde bolup geçen zatlary ýerlap seredip şolary analiz berip oturýar. 25-nji ýyl dünýäde gaty uly ýetgeşikler bolup geçmeli. Şol sany bizim Türkmenistanymyzda da. Ine halk bolup ine şu zatlary taýýar bolmaly şu işlere. Yerli yerden her bir adam öz goşundan goşmaly. Kim el kömegini, kim dil kömegini, kim himayet etmeli, kim orluklarda öğretmeli, kim öz yoldaşları bilen öz gelecekte öz owasyny, şäherini ýa welaýatyny gurjak edilmeli, işlen bir oturup maslahat etmeli. Ene zulüm görkezýärlere garşy durmaly. Elinden ähli hak hukuky alynan milletin gozgoluňa galmagy hak bardyr. Şunu men size 1001-nji gede gaýtalap aýdýar. Şu men diýänmi, ýalan diýen hökümet bar bolsa, goşa durmak üçin döwlet bar bolsa, gelsin suuda versinler. Şolu bilen suutlaşma biz elmeden taýýar. Saparagadan ýa menden terrorist ýasajak bolmagyň aladasy ýok. O ýasajak bolýarlygy özleri terrorist. Bizde 1000 san suutnamy bar. Onun teröristliğine de, vatan dönüğüne de, orsun kuluduğuna da. Näçe diýseniz suutnamy var onun kardeşleri özüň goýulýan. Şoň üçin gadamyz batly bolsun, ädimliňiz ygtybarly bolsun, halkymyza da düşünürmeli adamyz ýeňiş halkynkydyr, hökmen şonuň gazanar. Men pikir edýän 25-nji ýyl şu aňyrky diktatura bilen hakimeti basyp alanlar bilen belli külli çözülmeli ýyl bolar. Şoňa da hemmemiz taýýar bolmaly. Ýene de şu ýyl 24-nji ýylda gazanylan halk üçin peýdaly uly ýeňişiň biri geldi karisin we onuň maşgalasyny gazanan ýeňişi diýip hasap edýär. Şonuň siz hemmeniz ikrar etdiňiz. Sebäp ol aýtdy, şu
karar çıkan günü halkın önüne çıkıp aytdy. Biziň emeň ýeňişinde bu halkyň ýeňişidir. Ene. Şolum bizim halkymyzy ruhlandyrdy. Bizim şondan ýanky ruh alyp halkymyza düşündirip otyr. Ene ihlas bilen ağlasan sokur gözden ýaş çykar diýe türkmen. Ene şonuň ihlas bilen eden işi 8 ýyldan soň netije berdi. Ýöne netijeni berdi. Näme üçin şol hökümet çykyş edip ýalan ýa sizin şunuňyzy ýalňyş diýip aýdyp bilen. Bukul awty berip näme etjegini bilmän. Ene ýeňişdir şol. Emma halk köçer çıkan günü, halk öz hakkını talep eden günü, siz tarakan ýaly giýrere deşik tapmarsyňyz. Ýene mırgada gaýtalabay diýen. Ýeňiş adalet halkyň tarapyndadyr, döwletim halkyňkydyr. Ene şonu aýdaýyn. Täze ýylyňyz gutly mübarek bolsun kardeşler, ýurtdaşlar. Täze ýyly uly ýeňişler gazanmak biziň hemmemize meýesser etsin. Sag bolun dinläňiz üçin. Sag bolun, halrada. Men halkyň ýanynda ýeniş hayat hanma, hayat kardeşimle söz verelim. Sesim Maria'dan mı? Gelýär. Halmadagy, Saparagy, kardeşlerimin adından size şunu demek isteyen. Adalatsızlığa karşı görüşünüzde kımmatlı goldawyňyz üçin ve ýolbaşçylygyňyz üçin tüs ýürekden minnetdarlygymyzy bildirýäris. Sizin tutan ýerligiňiz we işe wepalygyňyz bize ilham berýär we öňe ötmek üçin güç berýär. Sizin mysalyňyz bize ilham çeşmesi bolup hyzmat edýär. Siz bize hukuklar we azatlyklar ugrunda görüşüň batyrlyk, tutan ýerlik we adaletlik talap etýärligini öwretdiňiz. Biz bu ýoldan sizin bilen bilelikde gitmekden boýsanýarys. Biziň üstümizde näçe emeňiz bar bolsa, hemmet üçin Tanry ýalkasyn. Şunu aýtmak istedim, ýene bir ýerde täze ýylyňyz gutly bolsun. Sag bolun. Sag bol, Hayat hanım, ýüdümde ýögmä berýän kän türkmenler inji götermez, birden bulaşdyraymaly. Benim son ayda indim Saparaga. Kardeşler, biz hemmemiz bir iş edip oturuz. Bu tayda artıkmaz edilen iş yoktur. Hizmet edilen olsa biraz artıkmazrak tecrübemiz vardır. Geçen yolumuz vardır. Eden işimiz vardır. Büdüren yerlerimiz vardır. Siz büdüremen deyip son için siz bilen bile işlepler. Bizi dengrek tutun. Ozal Üstan diktatör dörettik şol yeterlik. Sağ olun. Eden arzulamız için. Ermeden däl bolun ýöne onu da Türkmen pasportyma seyretsem görnýär ondan demetmäli götürmez. Onu sag bol diýim, sag bol. Kardeşler. Men de bayramdan soň bir şulan şeýle bir ulusaryny açsak, näşe saklap ýördüm. Şondan soň şular ýürekçeni bilemok. 20 deşik tapmadylar mıkanýan. Ähli sırlaryny aýtjak. Bişişden nip garaşyp ýördüm ýoşluk bilen. Alt ýapyny näme taýyndap. Kardeşler, ştaýda şu nämämidi jemläýäriň täze ýurtdan soňra dara gürrüňe geçiberer, bolmasa demek barýar. Sorumyzy aýdýasyňyz. Bu taýdan. Sag bolun, saglykda görşeliň, hemmäňiziň goşandygyňyz üçin. Dawoşly goşantklar üçin. Elimizden açıktır kurucu meclisin kapısı.